Part 18 komentariyalarına başlayas dostlar. Ha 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 diýipdir başlayas. Bratok tuýsuz palawyk gördüňmi diýär. Hawa dost ilk gördüm sen käşirsiz ýagsyz palawyk gördüňmi? Berýän soragyň nälo? Atam kelläň materialy ýumurtgadan maý diýär. Ýok dost kädiden. Atam boşaşyp jaňlaşaý elim minusa gitdi diýär. Dost, eliňe pul sanar wagtyň jaň edäň. Men elim 60 ýyldan bäri minusda. Atam 4 manat pulum ýitdi, palça sen agam haýyş diýär. Biziň limit 1 manat 50 teňgäçelli. 4 manat 50 däl. 1 manat 50 teňgäň gitse gelýär ýanyma. Limitimiz 4 manda ýetenok. Mir Bra we Moskowska ullakan salamlar bolsun. Şolaryň adyndan. Meni ýene-de almandyr şonça sorag ýazdym diýär. Allym. Atam sen öýde ýaşaýanmy diýär. Ýok dost, tok ketekde ýaşaýan. Gele ýanymda bir adama ýer bar, kwartirant berýän, gününe 60 manatdan. Gele. Tag-tawazlara salam aýtyp berä diýär. Tag-tawazarlara salamlar bolsun. 2 gün boldy gidip geldim Tag-tawazara. Gaty mihmansa ýörýärken, ondan Tag-tawazarda ene şu görýän ýerimiz daglykmy, düzlükmi ýa çöllükmi nireşil? Bir bilen jedel etdim, mena düzlük diýen, daga däl bul. Teşekkürler diýip beräý diýär. Deşekkürler. Muň ýazýanyna seret, atam noluç, muň ýazýanyna seret. Meni köprüde tutduňmy dost sen? Tutduňmy meni bir bilen? Näme etdiň? Ha, arada köprüde tutan senmi şol? Bizi kowalan ýyzymyzdan. Senmi şol? Çykdyryp sypdyran ýüzüňe ýyban. Atam 60.000 dollara kurtka alarmydyň diýär. Haram pul gazanýan bolsam, şoň ýaly pul gazanýan bolsam, haram iş edip alardym. Öz halal gazanan pulumy hiç ýyl almadym. Şu wagt içeli haram zatdan pullanyp görmedim. Atam oturguç wada, dik durguç ýok. Kerpiç wada, körpüç ýok diýär. Näme atam barda enim ýok. Şonu ýazaýda komentariýa. Duz paýlaýarlar nerdesiz diýär. Duz paýlaýarlaryň duzlugy tordy, duz almana puly ýok. Şu wagt baklaşga çöpläp ýörler köçede. Baraýarlar. Atam doktorlar näme diýdi, kelläňe näme etýärmişler diýär. Kelläme çekdirip sypdyrýarmışlar. Inim buluşlar salam aýtýarsaňa diýär. Buluşlara salam aýdyň adamdan ullakan. Atam çykmadyk gyýda näme diýilýär diýär. Köreken diýilýär. Atam TikTok'a girýänmi diýär. Ýok dost. Balninsada işleýän. Gel ampsilin urup bereň. Atam ogryny ogurlapdyrlar diýär. Ogurdan zat ogurlamak halal zat gowy edipdirler. Şoň bilenem komentariýalary ýap ýaz dostlar. Indiki ertir. Sag bolun.